Allah Tagala biz musulmanlara hitap edip aýdýar, iman sypaty bilen, Eý iman getiren adamlar! Ku enfusakum we ehlikum nara! Saklaň özüňizi we hanabadalaryňyzy jähennemniň odundan diýýär. Iman getireňden soňra musulman doganlar La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip-de kelimäni aýdyp-da iman getireňden soňra o bir syry wezaifler bar bize mutewejjih bolýar. Şo wezaifleri eda etmeli bolýar. Mes'uliýetler bar, mutaaddid bolan mes'uliýetler bar. Her kim özüne görä. Allah Taala bize buýurýar, özüňizi hem hanawadaňyzy otdan goryňyz diýýär. Otdan goryňyz. Ot diýen musulman doganlar elbetde Menzury hakykatda jähennemiň ody. Läkin dünýäde-de bir ody bar. Mufassirlerden Ibnül Kaýym rahimehullah ýaly adamlar ot diýen ýeke ahyretiň ody däl. Innel abrara lefi naim. Biraz aşakrak. Innel abrara lefi naim we innel fujjara lefi jahim diýe. Ýagşylar nimet içindedir, ýamanlar da azapda bolar diýe. Ýaňky aýatda-da ku anfusakum we ahlikum nara özüňizi we öz ähliňizi otdan goryň diýe. Dünýäniň ody-da bar musulman doganlar. Ine ýaňy aýdyp geçdi, Agaý Fermandar-da aýtdy. Dünýäniň odunyň biri şu wagtky e'tiýat merezi. E'tiýat merezi-de şu wagtky dünýädäki oduň biri, oduň bir güýçlüsi. Eý iman getiren adamlar, özüňizi we hanybadaňyzy otdan goryň, hefazat ediň, saklaňyz diýýär. Indi şunda rewaýat gelipdir. Sufýan Sewri diýen ulakan fakyh alym adam muhaddis senedi bilen Ali radiyallahu anhudan getiripdir rewaýat edip. Ýani addibuhum we allimuhum diýipdir. Ku anfusakum we ahlikum nara. Özüňizi, hanawadaňyzy otdan goryň diýdigi, ýani edep beriň. Ýani ta'lim beriň, dinini öwrediň. Dinini öwrediň, Allahny tanydyň, Resulyny tanydyň, hak ýoly bildiriň. Dünýä we ahyretde adamy ýüzi gara edip-de, şermende edip-de, dünýäsini, ahyretini hemmesini bile utduryp-da, boş galjak we ynsany hasiret dünýä we ahyret etjek zatlaryny bildiriň, hataratlardanam agah ediň diýdigi diýipdir. Ibn Abbas radiyallahu anhudan-da we şo beýleki müfessirlerden, sahabadan, tabiinlerden, gaýrylardan rowaýat gelipdir. Özüňiz dogry boluň, ýagşy olgu boluň, çagalaryňyzda ýagşyny öwrediň, ýagşy ýoly görkeziň diýipdir. Şeýdip gorymaly otdan, hem dünýäniň odundan, hem ahyratyň odundan. Şo wezipe ku diýen mu'minlerge umumen we hanywadaň başlaryna-da hususan şu wezipe bize mutewejjih bolupdy musulman doganlar. Ýani çagalar diýen biziň iňki gaty bahaly gymmatly bolan sermaýamyz. Adam zähmet çekýär, Ertirden agşama ömrüni sarf etýär. Näme üçin? Öz çagajyklarynyň asaýyşy, rahatlygy üçin. Dünýä gazansa-da, horluk çekse-de, musafarat çekýär. Özi iýmeýär, özi gowy geýmeýär. Oglanlar rahat bolsun, horluk çekýär, zähmet çekýär. Kärlik etýär. Şolaryň saadaty, hoşbagtlygy üçin. Şoň saadaty üçin iňki awwalky möhüm etmeli zady musulman doganlar dini bildirmeklik. Ýoly görkezmeklik, ta'lim bermek, edep bermek, dini edebi bermeklik. Her nadagar biziň daşymyzda hataratlar köpelse, Hataratlar köpelse biz hawasymyz beter jem bolmaly. Şo hataratdan goraýan, hefazat etýän, ýagny imanyny güýçlendirmeli. Islamy edebi gowy edip öwretmeli. Şu wagt görýänsiňiz, daşary ýurtlarda-da gezip dur musulmanlar. Fesatlyň, munkeratyň merkezinde gark bolan ýerde. Ýagny ahlak taýdan, din taýdan, iman taýdan nihaýat inhitada ýeten ýurtlarda musulmanlar ýaşap dur, zenalar hijaba kamyl bilen. Oglanlar kamylan şeriatyň aýdan hududyny riaýat edip otyr. Näme üçin şeýle bolýar musulman doganlar? Şoja fesadyň içinde. Şon olar zirbenaýy işläpdirler. Işläpdirler, çaga kiçjik wagtynda din tandypdyrlar. Mesjit bilen aşna edipdirler. Kuran öwredipdirler. Din diýeni, Allah we Resuly diýeni bir zat ki adam eger tanysa, kamil ma'rifeti şenahty şoňa bolsa, haky bilse, tawhidi tanysa, musulman da hiç zat bilen ewez etmeýär ony. Elbetde eje-ataň özi dogry olgu bolsa, aýdan zatlaryna özi awwal amyl bolsa, pylan işi et diýende, ogul, gyz etmäkä awwal özi şony edip-de ýagşy olgu bolsa, görelde bolsa, bir zatdan nehy edende eje-ata awwal şo zatdan özi el çekmeli, şoň telekedigini amaly bilen görkezmeli. Onuň dinden bilmez zatlary-da özi bilse öwretmeli, bilmese öwretýän ýerlere äkitmeli. Ýagny ilmi medaryşlarda gitmeklik insan üçin belki musulman jamaat üçin ulakan bir gazanç kesp o, uly sermaýa. Lakin awwal dini bildirmeseň o öwreni ylmy ony helakete gitýär. Hökmän hemmesi talybul ylm bolup hüjrä gelip molla bolup okymaly diýdigi däl. Elbetde onda tahassus tapmaly adamlar hökmän jamyň içinde bolmaly. Weli umum millet diniň zaruryýatyny, akydasyny, imanyny, namazyny, täretini, halal haramyň awwali zatlaryny baýat her musulman bilmeli, zenan merdan hemmesi bilmeli. Rabbi ij'alni muqimes salati we min zurriyyeti Rabbena taqabbal dua. Hazreti Ibrahim Beytullah'y salanda İsmail bilen aleyhissalatu vesselamu ala nebina. Şonda ey Allah meni namaz okanlardan aýlandyr. Meniň çagalarym da namaz okanlardan et diýe. Duamy ey Allah kabul et diýe. Hazreti Ibrahim getiripdi ogly Ismail bilen Hajeri getiren Mekke'ne, Mekke'ye Rabbi inni eskentu min zürriyeti biwadin gayri zi zer'in inde beytikel mukarrem Rabbena li yuqimus salah. Ey Allah men çağa çoluğumy ot çöp yok, su yok bir meydan yere getirdim. Ey Allah sen tanysın namaz okuysunlar. Sen öyün yanına getirdim Beytullah'ın yanına. Namaz okuysun dedim diye. Ýa Sure Furkanda Ibadur Rahman Allanyň ýagşy bendeleriň awsafyny aýdanda şonda Rabbena hab lana min azwajina we zurriyatina qurrata a'yunin wej'alna lil muttaqina imama Eý Allah bizi azwajymyzy zenalarymyzy zurriýat çaga çoluklarymyzy göremizde hoş bolup begener ýaly et. We bizi ýagşy adamlara gaw olgu garar ber. Bizden tereke zat hiç kim öwrenmesin, ýagşyny bizden görüp-de öwrensin diýip. E, terbiýe, tälim diýen şeýle muhim zat musulman doganlar. Terbiýe, tälim diýeni döwletiň elinden haryç bir kysmatyny bir bölegini döwlet meselem çaga öwredip bilýär. Klasda aýdyp bilýär muallimden hem zat haryç. Terbiýetiň bir kysmyny ejata boýun almaly, bir kysmyny ulamalar boýun almaly, bir kysmy şeýle tälim ter hemmesi el ele bermese musulman doganlar bi muhim hasyl bolmaýar. Oňa binaen şu wagtynda tätillik mowsumy gelipdir. Ramazan aýda çykdy. Geçenki ýyllar ýaly bir ýylda inşallah şöjre dersler zatlar inşallah boljak. Oňa binaen şenbeden inşallah başlanjak. Öten ýyl tagryban 151 zat ýerde, bir ýyl 200 ýerden ezafarak ýerde biz bernamerizi edildi. Mekatyplar boljak. Birnäçe ýerlerde. Şabanruzy içinde bolunjak şu Örjeliň howzasy bar, Kesirde bar, ondan soňra Malaýda bar, Gojamazda bar, Garahojada bar. Şu howzalarda Şabanruzy saklap çagalary öteýin mesela şeýde 200 neferden agarak boldy. Beýleki ýerlere şo forum tagryban 1000 nefer dagy bolar bilýäk. 4500 nefer öten ýyl çagalar puşeş berildi. Şabanuz ýerde okuldy. Gündiz gelip okyp gitdiler. 151 zat neferde muderris tutuldy, okudyldy, maharyçlar zatlar boldy. Biz şuňa özümiz hem oglanlarymyz äkitmeli okutmaklyga musulman doganlar dinini bilsin, imanyny bilsin. Biz ýa özümiz oňaramyzak, ýa fursat tapylmaýar, ýa öýde bolan çagalar ähmiýet bermeýär, äkitmeli şo ýerlere. Öwrensin, dinini bilsin. Erteki gün kyýamat gün bizden algyly bolman çagalar. Ýowme ýafirul mer'u min ebihi we ahihi we sahibetihi we benihi. Kyýamat güni ki adamlar öz atasyndan, doganyndan, zenanasyndan, oglundan, gyzyndan gaçjak diýär. Bir hak gerdemizde bolupdy, biz tutulamaýyk şo sebäpli diýip diýär. Hem-de özümiziň ömrümiziň sermaýasy. Oňa binaen, şu merakizler inşallah açyljak şenbeden aňry şer'i wezipä-ňizdir. Biz zeminany feraham etsek, siz ibermeseňiz, siz kyýamat gün tutularsyňyz. Dünýäde-de teleke asaryny siz-de bizde görmeli. Eger bir jame islah tapsa musulman doganlar Ýehowa islah tapmaýar ki. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem 13 ýyl Mekgede zähmet çekdi. 10 ýyl Medinede zähmet çekdi. Nagat horluklar göründi. Bir neslini terbiýet berdi. Bir nesli terbiýet berdi ki nemune boldy. Tule taryhda ýok hiç haçanda boljak däl. Şemme zähmet bilen boldy, terbiýet bilen boldy. Islah bilen boldy. Biz-de jamany yslah bolsun diýip musulman doganlar şu mesjit dolmaly, daşy içi bilen dolmaly diýsek, jamamyň içine fesat, fahşa, munkarat, ätiýat aýrylsyn. Oň ýerine emniýet, asaýyş, rahatlyk. Çaşolyň wereňde, jamany wereňde, obaň adamlaryny wereňde, şäherleri wereňde adam begenip hoş bolar ýaly boljak bolsa, şu gün bernamyzy etmeli, netijesini 10 ýyldan, 20 ýyldan almaly. Indiki boljak ejala ejeler, Indiki nesliň atalary hemme dinli, imanly, hududy şer'i riaýat etýän, Allahu Ekber diýip dämi, Haýýa alas-salat diýip namaza çagyranlaryna dükanyny ýapyp, işini äpberip, her ýerde bolsa metjide barýan şu bolýan zat. Şu bolýan zat musulman doganlar. Birnäçe ýurtlara gitýäň, ertir namazyna baranda metjit doly. Şu zamanda. Şaýat olaň döwletler, ýurtlar biziňkiden nada dini işlerine dämi mähdudiýet gaty käňräk. Emma baýwujut işlenipdir, zähmet çekilipdir, gawy bolup gidipdirler. Zähmet çekilse islah tapyp gitýär. Hudaý Taala ynsany şeýle ýaradypdyr ki, gabiliýeti bar islaha. Her nadagar fesada münkera çümen-de bolsa, gabiliýeti islaha bar. Şo islah boljak bolsa-da, islah etýän nusga ki biz üçin ýazylypdyr Allahyň janybyndan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge açyklap beripdir ine şu dini terbiýet. Kamil biz başga terbiýete ihtiýajymyz ýok. Muru awladakum bis salati li seb'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi. Oglanlaryňyzy 7 ýaş ýeten namaz bilen buýruň diýýär. Wadribuhu li aşr. On ýaşa ýetende, awunmaz, ýagny meselem bir aýyp düşmez ýaly, eseri galmaz ýaly uruň diýipdir. Tezekkur bolsun, näme üçin oglanlykdan temrin etsin. Belagata ýetende namaz okaýan bolup belagata ýetsin, tembellik etmesin, agyr gelmesin. Çaga wagty öwrense, metjide paýbent bolsa, metjide adat etse, aýrylmaýar. Oglan wagtynda şu jyly süýji bolan, gowy bolan zatlardan aýrylmaýar. Biş islami terbiýet şo. Emma biz musulman doganlar gynanç bilen de dini arzaşy ýok zatlara ähmiýet berýär. Bir oglan gelýär, bir adam gelýär, meselen obadan göçüp gitýär, meselen palan ýerik. Ýa kelaldan göçüp gitýär, kümmete näme üçin? Aý oglumy meselen klasa palan goýjak. Ýa palan medresede okutjak. Emma dinine ähmiýet bermeýär. Aýby ýok, o işleri etmeli. Weli ondan öwlarak ähmiýet bermeli zatlar bu musulman doganlar. Oňa binaen biz şuňa zähmet çekeli. Biziň wezipemiz zeminany feraham etmek, amat etmek. Muderrisler amat etmek, zemina okaýan zatlaryny taýýarlamak. Siziň wezipäňiz musulman doganlar çagalary bermek we hemaýat etmek. Eliňizdäki malyňyz bilen Allah kuwwat diýmek bilen hemaýat ediň. Hemaýat ediň her çaga bir ýerde şabanyzy okysa bir aýda 120 müň tümen harjy bar. Fakat şoň iýip içgisi şoňa meňzeş zady. Indi muderrislere berilýär, kitap berilýär, o-da juda gana. Wäjibatyňdan berseňiz-de bolar, men özüm-de kabz edip şoňa harç etýän. Beýleki ahunlara-da berseňiz şeýle alarlar, harç ederler. Wäjibatdan beriň, haýyr-hasanatdan beriň. Boş galmaň, oglanlaryňyzy-da äkidiň. Her kim ýagdaýyna görä şu işe goşulsyn sogabyna. Allah subhanahu we taala hemmämize towfyk amal bersin. Barakallahu li we lekum fil Kur'an azim we nefa'ani bima fi minel ayati we zikril hakim innehu huwel gafurur rahim. Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men valah. قال النبي عليه الصلاة والسلام كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالرجل راع في أهله وهو مسؤول عنه والمرأة راعية وهي مسؤولة عن بيت زوجها Bir meşhur hadys Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gysga-da bolsa köp manalary öz içinde sygdyran hadys. Eý musulmanlar, eý adamlar hemmäňiz mesuliýetiň aşagynda. Hemmäňiz mesul, hemmäňiz soraljak kyýamat gün eline berlen amanatdan diýe. Kullukum ra we kullukum mesul an raiyeti. Bir adam, erki adam, öýe baş bolan adam mesuldyr. Öz ähli beýtinden soraljak. Aýa şoňa dogry ýoldan gazanç edip wäjip bolan wezipesini gazanç getirip halal gelip iýdirdiňmi? Şolar ýagşy bilen buýurdyňmy, gowy edep berdiňmi? Takwalyk bilen buýurdyňmy, özüň gowy olgu bolduňmy? Aýagyň keç bassa öňünde durduňmy, durmadyňmy? Diýip soraljak. Zenana-da mes'uledir we raýedir, soraljakdyr öz adamsynyň amanat beren zadyndan. Öz iffeti, päkdamanlygy amanatdyr. Hefz etmelidir. Öz öýündäki adamsynyň emwaly, ewlady elinde mes'uldyr. Gyz oglan, erkek oglan, erkek adam çykyp gitýär, gyz oglan, erkek oglan öýde bolýar. Eje ataň wezipe, ejäniň wezipe terbiýetisi bar. Nezaretisi bar, edep bermeli, ortasyndan haryş bolan atasyna aýtmaly, basyr-basyr etmeli däl, bildirmeli, hemme zada tewejjuh etmeli. Bir adam goýun baksa gapysynda, Şu han semriýäm, semrimeýäm, oňýam, oňmaýam ähmiýet berýär, derman, daru etýär, han nä üýtgedimi, üýtgemedimi? Seň öwladyň elinde, sen roşduna ähmiýet bermeli bedende. Terbiýeti taýdan, dini taýdan, ahlagy, suluk tarapdan ösýämi, ösmeýämi? Ewe gitýämi, götginjekleýämi? Şularyň hemmesine ähmiýet bermeli mes'ul. Hemmäňiz mes'ul. Hatda bir öýde hadym bolup duran adam-da ýene mes'ul diýýär. Umuman hemme insanlar mes'ul. Hiç kim däl ki meňä mes'uliýetim ýok. Fakat minberiň üstündäki adam ýa döwlete baş bolan adam ýa bir wezipe elinde bar adam. Şo mes'ul galan adamlar öz ýaýynda bolup gidibermeli. Hiç mes'uliýetim ýok. Mes'uliýetiň bar. Allah subhanahu we taalaň ýanyna kyýamat gün şondan soraljak. Özüne ýazylyşy ýaly saňa-da ýazyljak, seň aýagyňa-da ýazyljak. Onuň şu mesuliýetler musulman doganlar şony özümiz ihsas etmeli. Şu mesuliýetden zimmämizi boşatjak bolmaly. Allah Taalanyň ýany ýüzi gara bolmaz ýaly. Elimizdäki uly bir sermaýa elimizden gitmez ýaly. Öde kafirler biziň üstüne näce işleýärler musulman doganlar? Ýagny fesatlyň awamyllaryny getirip biziň jüýümize salypdyrlar. Getirip biziň öýümize getirip goýupdyrlar. Muhtjak biziň elimize täýil berýärler. Näme üçin musulmanlaryň çagalary indiki boljak nesilleri mubtela bolsun fesad ahlaky, e'tiýatga, fahşaga, munkaratga, Bir adamlar iyi bolsun indiki nesiller bizden näme töwrit bolsa mesref göndesi bolsun nähili tewjih etsek biz şu mahwaradan internetden gaýdan şol bular hemmesi dämi bir hedef bilen edilýär. Eger bize bir bername bize berilse hemmesi hedefdar. Hemmesi bir maksat bilen berilýär, hem türi däl, güýmensin diýip edenak, ýa keýp çeksin diýip edenak. Bir tarapdan biziň soltanymyzyň aşagynda bolsun, biziň syýasatymyz bilen ýörisin, biziň kalamymyzy mesref etýän bolsun, elmi taýdan, dini taýdan enhetata düşsün, musulmanlar dargasyn, dinden daş bolsun. Diýen hedefler domma atýar. Pikir etmäli ki bihedef myka diýip olar. Biz oň mukabylynda özümizi şoň garşysynda näme etmeli? Bir towry etmeli ki olaryň mekirleri batyl bolar ýaly. Tenha ýoly-da näme bolmaly şol ýaňky dini terbiýet. Mahsusan çaga wagtynda. Behterin ýoly-da Allah'ın öýüne getirmek, Allah'ın zikri bilen aşna etmek, dinini bildirmek, namazyny bildirmek. Inne salate tenha anil fahşai vel munkar. Namaz fahşadan, munkaratdan hemme zatdan hefazet etýär diýär. Ýani bir harime emin. Şeýatynlar, kafirler, munafyklaryň girip bilmeýän, ýoka bilmejek ýeri bir harime emni ki Allah Taala hefazet edipdir, mesjidiniň harimi. Diniň harimi. Kuranyň harimi. Bizi hemme zatdan gorajak zatlar musulman doganlar. Allah subhanahu we taala hemmämize aýdan we eşdenler amel etmesine Allah towfikyny bersin. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارض اللهم عن ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وحكم كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وحلل حلالك وحرم حرامك اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.